Gelýär, sefeý sizdähine baraýly. Şu ýazylan jözbede. Aýa bessene täwiz jaiz est? Bessene täwiz jaiz est diýip şu bir metlep getiripdir. Ozam soňra Malahym näme diýýär? Terjime etýär. Terjime etýär ýaňkyny. Pygamber Hudasy aýdypdyr ki, ýaňky men men allaka temime fakat eşreke. Her kim temimäni atsa özüne näme bolýar? Şo şirk bolýar. Temimäni näme üçin terjime etýänini öde? U temime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fermud u temime ýani täwiz daret. Pes dest hod da dahyl nemude anda gatýar. Musulman öde tamam ulamalara men tarapdan elan şi. Eger siz bir kitap tapyň, muteber kitap bolsun, şu temimäni doga Täwiz diýip terjime eden bolsun, gel men aýdan kem öwrüp aljak musulman dogan. Temime diýip öde Hidaýada, jildi çar, Faslun fil lubs, Kowluhu er-retime we-temime. Temime diýip diýýär, we hiýe haýtun ýurbetu fil unuq. Nahy diýýär, nahy. Şuna man türkmen alaja, bilmeýän gökje parça ýene bir dakýar-a. Şo nahyny dakmaklyk jaiz, gözden dilden diýip günah kebire. Çünki şer şundan mehy edipdir. O ýene bir tefsirinde we hiýe harazatun mohra diýip gelýär, gözbaş bir zat goýarlar-a gözden, ýaşyl abi. Reňk edip. Şoňa diýilýär. Indi bu gelip dur, näme edip dur? Şony terjime edip dur, täwize musulman dogan. Halinki hiç bir muhaddesi şu temimäni terjime etmäpdir, täwiz diýip. Etse eden-de şuny bir gaýry mukalledyň biri. We şoňa men bir tondro bar hem enteç bolsa, on musulman kafir muşrik etjek bolup. Ine o-da täwiz hem men allaka temime fakat eşrek. Her kim temime daksa şol dedi muşrik boldy. Hop, bulardaki doga dakýarlar. Ine Mowlana Serbazi nagadar ştada täwizat ýazypdyr. Bu deki muşrik. Hemme managyň fetwasyny tekfiri işla. Öz ýanyndan özleri terjime edip, nagadar zat bar, gatym garym edip, ummata şony täwil berýärler. Özleri-de dinden çykman sebäp, başgaki adamlary dinden çykarjak musulman dogan. Nälekem o-da musulman doganym, şi jeldi seýh nälekem, Fetawai Menbel Ulum da şi. Şi Mowlana Ömer Serbazi rahmetullahi aleyh adam bir eleki adam däl, bir sada bir ýöne turarlar men ýalak bir ahun mollaň biri däl şi. Çyndan özüne muhakkyk adam. Sekiz jelt fetwasy bar, Allah towfyk berdi maňa, dogry tahassusa şuň sekiz jeldini iki tarap okyp çykdym. Nukte berdar diýip çykdym, şo şu günki meň derdime degýär ine, At-tahkikul wejiz fi meseletil ta'wil. Näçe sefe ştada täwil etseň bolýamy, bolmaýamy? Nagadar gürrüň etipdir jan dogan. Meni seni ýarça molla şuň nämesine irad almaly? Ol ýaňky adat bilen inädek hem şu öwünde delil getiripdir-de. Molana Serbaý rahmetullahi aleýhiň aýtýan kepleriniň dogry däl ony. Adat bilen täwiz ýazmaklyga, ýa sirýany başga bir dil bilen täwiz ýazmaklyga ulamalaryň arasynda tefawut raý bar. Henefi mezhepde kaille-de bar, gaýry kaille-de bar. Molana Serbaý rahmetullahi şonuň kail adamlaryň biri. Öz nezerine görä, fetwa görä şuny ýazypdyr, bozupdyr. Şunda näme bir kemçilik bar? Getiripdir inälekem nagadar zatlar ştady bar ahym ine. Muny mundan täbi şeri boljakmy? Mundan täbi şeri boljakmy? Mundan täbi şeri boljakmy diýip bar ahym bir halaty temeskur bir musulman doňuşda öwe gelýärdi. Allah taşlar hidaýet etsin.